Şu bir musulman doganymyz galyben zeň urup sorady. Hawa, zeň urup sorady hawa. Keşi türkmen sähraň ahun mollalary selleli, geýimli, dolly özüne jüdägäne bir heýet, şekil kaýyl gelipdir-le. Oşy takatdus maabi bir formarahym takatdus geraýy bolmaýamyki ahun mollaň labasy başga bir zat bolsun, umumy musulmanlaň labasy başga bir zat bolsun. Näme iş şeýle bolýa diýýä-da. Menem oňa diýdim, selläni fakat ahun molla geýmeli kim diýdim. Bu da Resulullah aleyhisselam we sünnetinde bar. Hokmy mustahap bütin adam geýibermeli. Ýaş bolsun şo Her wagt bolsun. Palan ýaşda selle geýmeli diýen günüň-de ýok. Mustahap zat hemme musulmanlar selle geýmeli. We biz hem şu ulakan don geýýäs, hemme musulmana ulakan don geýmeklik mustahap. Ýa sen şu rükuwa gideňde, sejdä gideňde, ha, sen nak şu gabat ýeriň basyrgyl durmaklyk şu jerde mustahap bat. Giň geýmeklik asy mustahap. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýakaly bir zatly dona ýokmyş. Ýöne giň geýmeklik bar, bilýäňmi? Ulakan geýmeklik bar. Ondan şol joga musulman doganymyz ki, biz indi ahun molla şuny hulasa şol Resulullah aleyhisselam şol öz geýen eginbaşyny giňräk eginbaş hulasa selleli zatly ahun molla şu wagt şuny goryp saklapdyrlar da. Bu ahun molla muny özüne jüdägäne bir heýet edip millete başga bir eginbaş geýdireýdi hawa. Bizde başga bir eginbaş geýeli biz iliň arasynda sylagrak bolaly ýok gardaş geýibilýän bolsaň şu don siziňki bolsun şu selle-de siziňki bolsun sakgalyny gaýrat edip goýuň. Giňräçde köýnek geýiň, hemme jaň. Oba boýunça şudur, şoňa näme, selleli boluň inşallah. Näme bolarym? Ahun molla has zat däl. Täze muny aýdaýyn, gardaş, şuny saklajak bolsaň tomaşaň bar. Tomsuň güni bir gyzgyn bolýandyr ýöne, näce saklap bilseňiz saklaň. Geýibilýäňiz musulman dogan, hemmejigiňiz geýiň. Selle hemmejigiňize sogap. Ullakan don, gadym türkmen donumyz bar-da biziň şeýdem. Şu don nirden gelipdir bize? Yslamdan gelipdir. Şu dony geýiberiň, sogap bar şonda. Giň geýmeklikde, uzyn geýmeklikde sogap bar musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin.